Hormatly tamaşaçylarymyz, hormatly Ata-Watan TV kanalynyň tamaşaçylary, hemmäňiziň täzeliğini Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Los Angeles şäherinde kutlaýar. Ene Los Angeles'da bilýäňiz, ähli ýyldaryň geldi, ýöne Muhammed Ali Peygamberimiň adyny bitirýän şu ady Muhammed bolýan üçin adyny ýerde goýmagy mümkin. Muhammed Ali onuň täzeliğini kutlaýar. Hemmäňiziň täzeliğini kutly bolsun. Indiki ýyllarda bize Ata-Watan TV kanaly bolup ähli kollektivlerimizle teşekkür etmek dileýärim. Täzeliğiniz bolsun, hoş sag bolun. Hormatly tamaşaçylarymyz, ene siziň täzir bayramyňyzy kutlaýar. Ene öýde ýeke başlyda kino bardyr bilýäňiz. Täzirli hemme kişiň tamaşa etýän kinosy. Ene şu kinodäki oglanjyk. Ene ýaňy ýakyny biz Ata-Watan Türkmenistan saýtymyzda da bardy habar goýupdyk. Şu oglanyň ýyldyzy ene. Ene ene şoňa önede çağıra bolup ene ertir täzir. Ene Türkmenistanda şu wagt, ene şu akşam bolýar da şu gece bolýar. Täzirle geçilen gün. Ene şu ýerden size ene Ýyldızlar köşesinden ene sizi täziriňizi ene fursatdan beýdanyň kutlaýan.